Her kim kan günahsy kan alýandyr. Her kim kan günahsy kan alýandyr. Hatta şoňa yalan, şoň tebigaty bolup gitýärdi. Bir gelin günaha mubtala bolýardamy, öýüne gelýär fakat ärimne ajra Allahyň gelýärdi. Pikri şonda. Ya bir erkek adam günaha mubtala bolupdyr da, öýe gelýär enesini, dädesini, denanasyny, dogallaryny näjre Allahyň gelýärdi. Adam kan günahsy kan alýardy. Mudam yalana girýärdi. Ustadyny alýar, şagirdini alýar. Hem danışgaýysyny alýar. İzdivac etjek tarafyny alýar. İzdivac etjek bolýan ärini alýar. İzdivac etjek bolýan gelin boljagy alýar. Gudosyny alýar. Hem karny alýar. Muamele etjek tarafyny alýar. Jinsi berjek adamy alýar. Jins aljak adamy alýar. Mün tebigaty yalanla. Näme diýip günahsy kan. Näme diýip günahsy kan. Ey cemaatlar, ey Türkmen, ey musulman, Resulullah'ın bir derman sözünü okuyup berayım size. Kale sallallahu aleyhi ve sellem, yutba'ul mu'min ala kulli huluk gayral khiyaneti vel kizb, ravahul Bezzar. Resulullah aydıptır aleyhisselam, her musulman şayet her ahlaga tebigatyny bağ bolsun diýipdir. Hamany bir musulman bolsa şayet gaharjan bolsun. Ya bir musulman tebigaty şoha. Tebigaty dünýäň ýüzüne düşeti gelýär. Özü musulman ha, bir de bolsa bolar diýipdir Peygamberimiz. Özü musulman ha, ýöne tamakinçilikken şayet bir de bolsa bolar diýipdir. Ahlaklı va. Her musulman her ahlaga giyirse giyirer, tebigaty şo. Emme min ummatymdan bolup, musulman bolup, tebigaty yalan bolýan musulman bolmaz diýipdir. Muhammed Peygamberiň kefşi. Yalan düşse düşer ha, ağlasa ağlar, günahkar, tebigaty yalan bolmaz diýipdir. Gayral khiyaneti vel kizb. Emme bir adam tebigaty yalanla, keplese yalan, şol adam musulman näldipdir. Ahun, molla, mufti, wagt berip beren her kim aýtsa, Muhammed Peygamberiň kefinden men jogabym başga. 11 togar ulamalar aýdýar, ay o musulman näldigi, musulman kamillädigidir. O jürek ýorgotlary bolsa bolar, onu Allah bilýär. Resulullah'a aýdan kefşi. Tebigaty yalan bolsa şol adam musulman näldipdir. Eştensiňiz ýa eşten nädirsiňiz, Türkmeniň teberrik taksirleriniň biri, Afçana ahun taksir hoca çay boyundan dünýeden geçen Allah rahmet etsin. Olay diýenmişdik. Döwleti milleti mamlada bazarda içeride daşarda, hanavadamda daşarda, ömrümde bir gedek, şuhidan jettiden bir gedek yalan aýtmadım diýipdir. Bir gedek ömrümde yalan aýdamak diýipdir. Musafiratda, öýümde, her yerde bolsun diýipdir. Özüm bilip ber, ömrümde bir gedek yalan aýdamak diýipdir. Hak musulman Allah ewliyalardan etsin inşallah. Emme adam günahın içine girse, hut yalana girmeli bolýardy. Anlamaly bolýardy. Yalan biderek zatdır. Adam günahını azalsa yalan azalýardy. Ine Resulullah'ın kefini yerine getirip aýtyp berdim. Kadrin bilen adama dünýesini, ahiretini, zindigisini, arameşini ulukon derman görüründür. Oham şi ýagdaýlaryň içine her rawan pezeşke gatnasyn özüni arameş etjek bolup, wagtyky derunyna içine yalan, hiyanat, öz ärini allamaly, heleyini allamaly, doganyny allamaly, enaçasyny allamaly, gudosyny allamaly. O buladam mudam stresse bolar da, muny şimiýaý kursuna eýlesin buladam. Daruhanaň içindäki zatlar näjere derman bolmaly şuna. Boljak zatdaky